66-njy jelese, sorag-jogap bölüminden, Elhamdülillahi Rabbil alemin, we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýa wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, sorag-jogap bölümine barmazdan öňçä bir has bir tabşyrjak zadym bar. Elhamdülillahi wal minne. Tomsumyz talyban gelip ýetdi. Tomsum gelip ýetigli we şol geçenki jelesede bir tabşyran zadym bardy. Üç zady öwez edeýdi diýip. Bolsa suwumyzy, mümkin bolan ýagymyzy we bir-de duzumyzy. Otam şu wagt şol ýaňky gaýraky garynýaryk bolar ýa öz gadymy etregimiz bolar. Şo taýda Alhamdulillah wal minne üýşürip goýýanlar bar, bellije bir gyýmet bilen satýanlar bar. Özüne bir näçe kilo alyp gaýtsaň, özi ýyl boýunça-da adamzada boljak. Otam şol gadym öz türkmen duzumyz, öz mantagamyzyň duzy, inşallah taala şo duzy gullanmaklyk, peşarhun, ýene bir zat, beýle şeýle hemme zat inşallah gürüm-jürüm bolar gider. Şol duz hakyky duz şol musulman dogan bi bazardaky bize beýle şeýle diýip hulasa muny duz diýip hulasa orta jaýladyla munda kän kemçilikler bar diýe gynansakda onuň üçin taýyn inşallah duzumyza göz edeýli mümkin bolsa ýagyn suw içmeklik nawa suw içmeklik bolmaýamy şiriň suwuny gaýnadyp içeýli Eger sadaja delil-de gerek bolsa şol şiriň suwunda nagadar hapalyk barlygyny o ýaňky bir jorap bolýar zenanlaryň bir ýukajyk joraplary bolýar ýek bäş jorabyda sen şol şiriň kellesine bir näçe günläp dolap goýupdyr şondan bara hem sen gap çanak ýuwýanyňy eger bir tejribe edip görseň şoň içinde nagadar ataşgal bar. Otaň owjak daş bar. Wes-weýrançylyk içiniň özi. Otam şol otam gazana gelip dur. Şolasam kiträ girip dur, şolasam barahym sadaja suw edip içip dur bilýäň. Bolsa ýagyn suw, o bolmasa-da şol öz şir suwumyz barahym gaýnadyp içmeklik. Şonuň üçin jan saglygymyza gaty bir degşikli gürrüň. We bir-de bollugyndan ýagymyza göz edeýli. Ýag, mal ýagy bolsun, guwruk ýagy bolsun, hulasa öz emmanyň ýagy bolsun, düýäň ýagy bolsun, sygryň ýagy bolsun, Şu zatlary inşallah taala o tarapdan künji ýagy bilen, hulasa haýsy bir ýagy ki çigit ýagy bilen garypda şo suratynda şony gadym öz türkmeniň ýag alşy ýalak oň gawurtmasy gawurtmasy öz jaýynda bir derman. Belki ýag ki şu wagt şu bazarda satylýa gynansak-da şuň ýaglygynda we şoň baryň jana peýdaly bolmaklygynda gaty bir gürrüňler ýatyr musulman doganlarym. Onsoň inşallah bollugyndan şu wagt duzuň wagty. Duzumyz inşallah tala teýýarlaýly ir duzdyr, awraslaňda bolýandyr. We şo suratynda bar suwda ýaň suratynda we ýagda şo suratynda inşallah tala şony eger we öz ýaşaýşymyza getirsek beter gowy bolar. Resulullah aleyhisselamyň öz mübarek bir sözi bar. Dert nirden dörýär musulman doganlarym? Dert iýmitiň iýmitden kän dert dörýär. Iýmit kän iýmeklikde. Pygamber Hudaýa mübarek hadisiň mefhumy şeýle, Iňki teleke gaby ki adamzadyň ogly doldurýar, garyn diýipdir. Teleke gapça diýipdir-da. Ýani bir gaby doldurýarsyň, iňki teleke gaby ki doldurýar, garyn diýipdir. Otam şo garyn musulman doganlarym iýmeklikde, edafe iýmeklikde şonda kän zererler bar. Kän dertler şondan döreýär musulman doganlarym. Otam biz iýmäni öwrenipdiris, näme diýdi? Ertir, öýlän, agşammy? Bollugyndan şuny iki wagta geçirmeklik. Öýlän bir wagtda ýüregiň syrykýarmy? Sen entejik bir bölek zat iýersiň-de. Garnyň doýrup bataňak. Bir ýüregiň tutar ýalak bir bölek çörek, bir bölek peýnir bir zat bilen bir entejik bir zat iýseň musulman dogan, şu seň ýüregiňi saklaýar. Öwrenişipdiris-dä bilýäňmi? Otam şol Pygamber Hudaýyň öz mübarek sözi. Nebi aleýhissalam öz wagtynda bir dessan aýtýarlar, indi serhet ýok munuň hakynda beter kän häkim ýok, ýöne Esli çarçuw we Pygamber Hudaýyň öz aýdan tertibine, terbiýesine dogry gelýär. O-da näme? Bir dükder gelipdir, tebip gelipdir Pygamber Hudaýyň öz aralaryna. Alty aýlap gezipdir diýýär. Alty aýlap gezende asyl meriz ýok diýýär. Hiç kim şoňa men merizdim diýip baranak diýýär. Ozam ahyr gelip soralanda aýdylan şekilde keşeýle, Bula bir ummat iki ajygmasa iýmeýärler, beter doýmaka-da aýrylýarlar. Ozam şu wagt biziň öz iýmit iýmekligimiziň köpüsi adat bize. Adat bolupdyr iýäsde, ajygyp iýemzok. Ozam inşallah tagala şony ajygyp iýmeklige, Bärde ýüregiň sylyksa-da entek bir bölek zat iýip-de bar suratynda şol gazamyzy nagadar-ha şoparym ýeňlidi bilsek iýmeli-dä diýen gürrüň ýok. Jaýynda iýip-de doýmaly-da bolar. Ýöne beter doýmakaň aýrylmaklyk we ajygmakaň-da iýmeklik, iýmesizlik inşallah taala şi biziň jan saglygymyza gaty peýda etjek inşallah taala. Ýene bir tabşyrjak zadym bar. O-da şi ýaňky şu wagt has sadaka diýip berýärler musulman doganlar. Eger çarçuw şerigat boýunça şükrana diýip, begenip, hoş bolup bir zat bermeklik hem bar bolsa, babar ediň şi bihut harçlardan o tarapdan nagadyr ha adam şo gurbanlyk bolman, men şu günem zeň urdum gurbanlyga. Näçe da bolanda ganymat bir men diýen zadyňy aljak bolsaň bir bäş ýarym alty milliona barmaly boljak diýýärdi. Onam şeýle bir puly nähili o-da gurbanlykda kim alybiljek? Az adamlar alybiljek musulman doganlarym siziki eliňiz agzyňyza ýetýä hajyňy başarýarsyňyz musulman dogan haja barýarsyň hudaý diýip barýarsyň baryp lepbeýk ýa alla lepbeýk diýip oşa zat aýtjak lepbeýk ýa alla men saňa teýýar diýip aýtdygyň Ota musulman doganlarym şu harçlary borçlary aýyraýlyň geregine bereýliň ýerlisine bereýliň muhtajyna bereýliň Allah tagalaň söýjek zady şi hem dünýämiz abat bolar hem ahyretimiz abat bolar Türkmen umuman şu wagt näme etýär bilýäňmi? Bir zat berýär türkmen, doga et diýýär-de. Doga et diýmeklik hem iratly zat däl. Emma doga almaklyk şert. Doga almak diýerler näme? Sen bir çukur doldurýaň, tarapa doga et diýmek gerekýär. Şoň özi saňa ýatan ýerinden doga et diýýär. Şu işiň özi saňa ullakan doga musulman dogan. Doga et diýmeklik o-da bir iratly zat däl. Emma doga almaklyk Pygamber Hudaýdan ýaranlara sormuşdyk, birine sadaka berenlerinde şoňa doga et diýmeklik ýokmuşdyk olaryň arasynda. Şon Allah Tagalaň berjek padaşy hemme zadyndan göňde diýýär. Hezreti Aýşe razyýallahu anha birine barahyn bir sadaka diýip bir zat iberse, ýanyndan gapdalyndan kenizini ýa gulamyny iberermişdik, bar şoň gözle maňa näme doga etýär. Şo dogany öwren, men-de şo dogany eýnen şoňa etjek, meň sadakamyň sogaby kyýamata galsyn. Sen Hudaý üçin berýärsiň, eneme doga et, atama doga et. Hudaý bilýär, gerekýär şuny aýtmaklyk. Sen ýüregiňden Hudaý saňa habary bar. Şu seň berýän sadakaň özi her bir zatdan görende musulman doganlar. Bolsam inşallah şu zatlara gaýrat edeýliň, muhtaçlary gözläýliň, gerekli adamlary gözläýliň. Bihut harç harajat etmäýliň, ryýa, çeşmem çeşmi, göz üçin bolmasyn. Inşallah şoň berekedine hem dünýämiz, hem ahyretimiz inşallah abat bolar. Assalamu aleykum. Waleýkim salam, gowmy? Gurgun Hajy Ahun gurgunmy, gowmy? Allah kuwat bersin. Sen kuwat. Sag otyrsyň özüň. Gurgun elhamdülillah. Bir hala wahal edeýin diýdim, bir Allah kuwat bereýin diýdim. Allah Bolar inşallah. Internet bir lehze gat boldy Hajy Ahun. Hawa. Sen tabşyran zadyňdy diýen wagtyn wagtyn etýän inşallah ýerine inşallah ýerine geler inşallah bolýam. İnşallah Allah Teala kuwat bersin. Sag bol Taňry ýalkasyn. Bolýa Allah ýaran. Bir bir, bir aýtjak kebim bardy şu Hajy Nebi de Halili. Jan. Käde käde şundan bir zatlary men eşidýän höwre ýüregim agyrýar şuna. Eý hawa-da näme diýmeli. Bir fezaýy mejazy her kim öz ygtyýary öz elinde halan kebini aýdyp dur gynansak. Hawa ne bir molla ne bir garaçy ne bir zat ýöne gaty buryt edip dedem oňa muňa hemle etýär bu gowy däki. Bula dogrusy muňa beter ýoluny aýtdym-a fezaýy mejazy şi internet şi instagram ajap bir zat ulakan bir nygmat ysgal edip bolsa şuň üstünde millete inälik hem sorag jogap bolsun halal bolsun haram bolsun ahlak bolsun iman bolsun şu zatdan öwretmeli Aranda gürrüň barmy, iddiaň barmy, deliliň barmy, burhanyň barmy? Bu form fezaý mejaýda sulh etmeklik bi aslen bir salah däl. Delil burhanyň barmy? Gel otur şahanymjyk Pülümerdaryň öňünde millet ilerleke biziň aýtýan zadymyz şu diýakam turup gidibermeli. Bula gynansak da bara hem bihut fezaý mejaýdan sulh edip gezip ýörler. Milletde bara hem şuň gyýyk-çygyndan ýadagyly gynansak da milletde ýadagyl şuň gyýyk-çygyndan. Şu günlemde bir Şafii mezhep bilen live goýýar, live goýanda-da Şafii mezhep, Hanefi mezhep bilen bir jur okymaýan zatlar aýtýarlar. O hem adamyň bir göwni agyrýar-da. Şo zatlar eşidende şolara bir nasihat ber, şolara bir eme. Şoňa barýan adamlar, şony görýän adamlar bir düşünişsin, aýagyny çeksin. Ola gynansak-da, ola ki nesihat gulak asmaýarlar özleri. Şon olaň eger maksady hak bolsa, maksady dogry bolsa, niýeti dogry bolsa men barha inçe tarap aýtdym, bilýäňmi? Şo men kitabyny nagt edip berenlere-de aýtdym. O bärdäki baş suratynda bu mollamyza aýtdym ki, siziňki deliliňiz bar, geliň oturyşaýlyň, açylyşaýlyň. Bu form milleti anaň-tanaňa salmaýly. Ine hatda bular o gürrüňe gulak asmaýarlar. O bir tarapdan ine başga musulman doganlarymdan meň tagazam şi, şu forum gyýyk-çyýyk, sögmeklik, ehanat, ýene bir zat. Şular barahym, şular küllen gözlemän barahym kenara goýmaklyk, gyra goýmaklyk biz tarapdan ullakan kömek bolar, şuňa meňzeş zatlaryň rawaç tapmaslygyna inşallah. Öten agşam seň bir şägirtleň biri geldi, adyna bilmedim. O diýdi, sen kimiň şägirt diýdi, men diýdi, Hafeziň şägirt diýdi. Hafeziň eline ahun boldum men diýdi. Onda sen diýdi, näme Hanefi okydyňmy, näme okydyň, derçe hetdi okydyň diýýär-de. Aga sen wagty mubahese etjek, şoň bilen mubalehe etjek işim ýok, munazara etjek, sen dersi bilen näme işiň bar? Sen şonuň soraýan zadyna jogap ber. Şonda jogap berip bilen aga. Allah towfyk bersin da. Doga edeli hakynda bolýar. Essalamu aleýkum we rahmetullah. Aleýkum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Hop, bir bölege baraýdy. Ýazgylardan näme bar? Hop. Aý terek, gün terek diýip bir jeleser bar, men oň howiýetinden, zadyndan dogry habarym ýok. Näformdadygyny maňa aýdyp berseňiz, inşallah men Allah Taala nesip etse rahnamayy ederin. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Wa aleýkum assalam. Salam atýorsyňyz. Gurban atyn, ussat gawmy? Alhamdulillah, gawmy ýatanyň? Salam atyn, gurban. Allah guwat bersin. Salam. Jamsyman oglum, soraň bolsa aýda. Ussat bir soalym bardy. Şula musulman doganlarymyz türkmen sährada Mekke-i Mükerreme gitdiler, atlar çykdy. Allah hajlaryny kabul etsin. Amin. Ee, evvelki soalym şudy, şu berilýän sadakalar, zatlar bir Mekgä gitýän adam aýa edilýän harçlar, zatlar gerekmi şu wagan niýazy barmy şuň? Muň Şun hakynda bir men towzi berseň diýip. Muň hakynda ýaňy elbetde muhtelif laýwlarda-da aýtdym, ýaňy laýw başlap başlamaka-da aýtdym. Şi haj sadaka diýilýän zat Pygamberimiz haja gidipdir, Syddyk haja gidipdir, dört çaryýar haja gidipdir, dört mezhep başy-da haja gidipdir, şularyň hiç haýsyndan haja gitjek men diýip haj sadaka beren zatlary ýok. Ohm bala tertipde külle mana hem bir ýok zat özi. Kitaba görä şu diýanata haja gideňde sadaka bermeli, milleti üýşürmeli, çaşyrmaly diýen gürrüň ýok. Bula bir gürrüň. Ikilenji gürrüňde şi, eger Hudaý Taala saňa bir nygmat berýär, bir maşyny berýär, motory berýär, öýi berýär. Hop sen bir şokrana diýip bermeklik bir zat ýadyňda bolsa, muhtaja bermeli, gerege bermeli. Şu wagt seň daş-töweregiňde nägadar muhtaç bar? Ýagyny tapman ýeren, tutuny tapman ýeren, dişine et degmän ýeren, öwde gurban alynmajak adamla, bergili adamla, garly-gowur adamla. Eger şol şükrana diýip bermeklik bar-da bolasa, bu tarapdan şükrana bermek bolasa mustahap bolýar. Mustahap diýen etseň sogap, etmeseň günäsi ýok. Emma sen töweregindäki farz bar, wajyp bar. O zatlary görmez ýerden, o zatlary bilmez ýerden Gelipde milleti üýşürtdi muňa on, on bäş, ýigrim, 30 milýon harç edipde barahym bu forum dokuň garnyny doýrupdyr suratynda olardan gözüň ýummaklyk bu Hudaý tagalaň hergiz söýjek zady däl. Om arada ýene-de bir zat bara, ýene-de bir zat bar o-da näme? Şol hajy sadakalara gelenlerine halat getirýärler. Namazlykdyr, könekdir, ýene bir zatdyr. Ozam-da il arasynda şol hereket ýoň bolguly, keşoň etişine görä-de etmeli. Etmeseň-de erteki gün kine, kudurat, narahaty, o-da bir üstüne. Ozam şu taýdan şu berlip duran şu sadaka diýlip şu torsunda garny dokuň, garny doýup-da garny açlary, obadaky muhtaçlary zatlary gözlemäni, bu asyl Hudaý Tagalaň söýjek zady däl asyl ýaly. Hä, boldy. Ikilenji soragym, e, Hafez. Aýal doganlarymyz Mekgä gitýärler. Hawa. Hawa, şolam Mekgede şu kän sual bolupdy şu Fezaýy Mejazyda-da. Hawa. Şolaň aýlyk başy görünse Mekgede şu wajyp bitirip duran işleri näme şeraýat bolýar şolaňky? Hawada bir adam Mekgä gitýär, zenanasy bilen, mähremi bilen, zenana beýläk baranda aýbaş bolýar, haýz bolýar-da. Baranda aýbaş bolsa, aýbaş bolan ýerinde näme etýär? Gusl etmeli, ozam hemme menasiklerini ýerine ýetirýär, fakat tawaf bilen mana saý etmeli. Ýedi tarap Mekgäniň daşyna aýlanýarlar ahyn. Şu tawaf bilen saýy etmeli, galan mena münmelidir, ony etmelidir, galan hemme şey edip başarýar, diňe şol iki işi etmeli däden. Osam, şol indi bar ahym ýaňky on güne çenli bükülin hajyň ämaly bolmaly-da, tamam bolmaly. Eger şol on gün bitmezden öwünçäk şu aýal doganymyz aý başyndan arassalansa, gosl edakanam bar ahym, şo töwratuna barakanam ýaňky tawafyny, saýyny etmeli. Eger ehýanan arassalanmasa, on gün tökenipdir, arassalanmasa, o aýal doganyň boýnuna hiç zat wajyp däl, hajy-da şo turtunda kamyl bolýar, hiç bir irat ýok arada. Hä, boldy. Eliňe almam hajy aga, başga bir şu birki günlükde Fezaýy Mejazyda bir post goýupdyrlar. Hawa. Tebligileň aleýhine. Ýene bir tanem şu Wahabi diýip, Äsli töwhidiň özüne, o-da aýal doganlary teswirini goýupdyrlar, film alypdyrlar. Wagan bir heory jaýy täessuf bar türkmeniň içinde. Gelip-de surud okyp otyrlar, Ymam Huseýne goşup, nemidänem Ymam Hesene, owlady pygambar, eziz, täji ser, sürmeýi çeşm bular. Dogry. Emma biziň ähli sünnetiň arasynda merasim tutup-da, azadary edip-de ýa jeşn tutmak bu zatlar biziň aramyzda aslan ýok zat diýip. Mütäessifana täzeden bäri indi şu mäherrem aýlarda-da görüp otyrys. Oglan bolmaýan zenanalar, nemidanem başga bir ýemele şuň eteginden baýragynyň eteginden geçip ýene bir zat edip şu işleri edip ýörler. O-da howzy ilmiýede olakan bir howzaň içinde şuny täblig edip-de, zat edip merdimiň arasynda goýýar. Wagan bilmeýän bolup barşymyz agybatymyz nämäk barar, nä bolum bolar, Hudaý bilýär. Agybatymyz haýyr bolsun. Amin. Dogan kylyn. Inşallah biz elimizden gelýäni habar resany edeýli, muhabbet bilen, yhlas bilen aýdaýly, diýeýli. Türkmen milleti elhamdülillahi wel minne teleke millet däl biz. Biz köp zady öwredilenak, köp zady aýdylanak. Türkmene köp zatlar asamana diýilmäpdir, aýdylmapdyr bilýäň. Ozan biziň milletimiň agahyny beter zeif ýani. Elhamdülillah ol meni şu fezaý mejazy indi bir gajap bir sebäp diýende jübiňde niräk barsaň aýdan bol, niräk barsaň diýen bol. Inşallah şu gaw postlary, gaw gürrüňleri neşir edip-de elimizden gelýän kömek etsek inşallah bara bara bu zatlar inşallah aýrylar gider. Çünki musulmançylyk biziň ganymyzda bar elhamdülillah ol mende. Biz jetderjet musulman Hudaý Taala köp şükür. Dinden diýanatdan da bizar dede köpimiz Hudaýa köp şükür. Oň şu zatlar nada bilinmeýän edilýär. Inşallah agahi bilinse bara bara inşallah aýryşar inşallah. Bolýa. Hafyz eliň agyrmasyn, Taňry ýalkasyn. Wessalam aleýkum. Waleýkim essalam we rahmetullahi we berekatuh. Jazakumullah. Musulman dogan sen gowmyň? Salam aleýkum. Waleýkim essalam. Sag aman otyrsyň men. Janyň gowmy ýagşymy? Sag ol elhamdülillah. Jan sag. Jan musulman doganym. Jahun şu ulamalaryň arasynda bäzi mesal ihtilafy çykyp durlar şu wagt. Hawa. Indi bular bilen işim ýok. Ýöne bäzi mesalyň arasynda bir ihtilaf ýok. Indi siz-de bir kep kepleýäňiz, beýleki ulamalar-da bir kep kepleýär şoň üstünde. Hawa. Indi men ol gün jelese bir laýwyň gözläp tutdum. Şu bir musulman dogan geldi laýwyň üstüne. Şu aý danyşgahy biz diýdi ýene bir zat ýanalap bilmersiňiz biz diýip bir gürrüň aýtmaga durdy-da. Mhm. Ýo onam şol aýdanda biz metjide çagyrýan adam ýok diýip mundan owal diýip aýtýardy-da. Indi şu ulamalaryň hakynda bir bir teleke iştiba kepler metjide çagyrmaýardylar senden öwýä aýtdy ki ahullaň ýanyna barjak bolsak boýnumyzy gyşardyp barýardyk salamlaşyp başarsak-da elinden ogşamaly bolýardyk diýip şeýle bir aýdan kepleri boldy-da şol musulman doganlaryň. Hop. Aw, şoly bir bir aýtjak bolýan iştiba kep diýjek bolýan heý bir haýsy bir ahun gel meň elimden ogşa diýip bir ysrar eden zat ýeri ýok ki ýa-da men bilek 4 metr 5 metr fasylaň tapga däl duran meň ýanym ýanamaň diýip duran ahun ýok aýtjak bolýanym. Ýa metjide Hudaýa şükür. Türkmensähraň içindäki ulamalar metjide geliň çagyryp durlar, namaza geliň çagyryp durlar, kemin goýanaklar. Indi ulamalar bu, bu moratlarda kemin goýjak diýen adam bu her bir iştiba iş etýär diýjek bolýan-da. Metjide gelmeli-dä diýen gürrüň-ä meň-ä gulagymda ýok. Beýle bir zat eger bar düşünen bolsam aýdardym. Ýöne şol şol agamyzyň aýtýan gürrüňi men hem özüm ahun molla, biz hem özüm barha gören zadymyz. Gynansakda biziň türkmen ahun mollamyz Hemmesi diýip aýdamak. Äkseriýet ýöne şeýle. Biziň milletimiz bilen mä'nus däl. A bir helt-melt edip bir elde näme akgajan-da wakgajan dost halatynda bir oturyşyp, turşup, alşyp duranymyz gynansak-da biz türkmen ahulardan az gardaş. Biz ahun mollalardan bize biz ahun molla-da Şu biziňkide şu öz jawanlarymyz bilen, şu öz barakyň ýetip berýän ýigitlerimiz bilen, ýene bir zatlar bilen berhordunda, salamynda, oturmynda, turmynda, geliň oglanjyklar, geliň oturşaýlyň, geliň soraň, geliň aýdyň, geliň diýiň. Men-ä dogrusy beter az gördüm. Inälekem göze, men oba mysal urmaýyn, şu wagt nagadar ha obala bar, on metjit bar, on bäş metjit bar, 20 metjit bar, 80 metjit bar, nagadar şäherler bar, nagadar ha metjit bar. Men seň özüňden soraýan, Şo metjitleň näçe dersedinde şu bäş wagt namazyň yzynda millete halaldan, haramdan, zekatdan, üşürden, ahlakdan öwredilýär? Barmy? Men-ä dogry türkmen ili arasynda bolasa bir şu jumga güni, bolsa bir haýsy bir kelas tefsirde, ýa ýene bir zatda, o-da ki nagadarlara wehhabişynas bulam, şo milleti wehhabi falan, ýene bir zat, şu günlere öwretýärler. Biziň türkmen ilimiz çe başa ahulla gyn görsün, çe görmesin, men nahum mollam weli. Biziň türkmen ilimiziň ulamalary ella maşaallah köpüsi gynansakda millete namaz näme pozýanyny, dehret näme pozýanyny, näme ýagdaýda talak bolýanyny ýene bir zady gardaş öwretmeýärler näme. Dogry gürrüň aýtsa näme. Ýa Jahun ýene bir zat bar-da, şu meseläni bir nefer öwrenjek niýeti bar bolsa, şu meseläň yzyna düşýän adam bolsa, ulamaly meň nezerime kimin goýanak diýjek bolýan. Wagan ýani Bir näse Ýok, bir adam öwren öwrenjek niýeti bar bolsa bardyr. Ulamalar çe mundan owal e, Fazay Mejazi çykmaka CD belek, Fazay Mejazi çykandan soň Fazay Mejaziň üsti belek. Sen aýdyşyň ýaly jumalarda ýa aralaý bolanda her gün tarwadan öw aýdyp dur we gygyryp dur. Indi bäzi adamlar bar, metjit belek, ýa namaz belek, täret belek işler ýok. Indi şol adamlar gelýärler, ahunlara dil ýitirýärler, aga diýýärler, ahunlar hiç bize öwreden ak diýýärler. Bulan kepir her bir ýalan kep. Ahunlar Gardaş we-de biz ahunmolla pygamberligiň janyşyny pygamber öýünde oturmapdyr geliň öwrenjek bolsaňyz diýip. Biz baryp öwretmeli. Şu Ýolmasal diýen oba diýenlerinde men 30 ýyl ýaşadym. Men 7 ýaşlygymda metjide baryp bir adam elhamdülillah wal minne. Şo tada bir sapar ahunlaň biri öwe çykyp bara millete dehretden namaza öwretýäni men ol jummasyny jydan juma okýarlar-da. Men göremak dogrusy. Sorasam bilmän kim aýdarlar. Aw indi bize bilmän ýaşap ýören mantygamyzda tuweleme. Ýöne Hajy ahun gözde merdum-da bir forum gulak asmaýar diýseň-de boljak. Ha gözde şu wagt biziň öz mantygamyzyň ulamalary birnäçe ýyl mundan ozal bir oturyşyk boldy-da, tesmim tutdular şu haram toýlardan çyry. Meselem toýda eko urulsa, jaz getirilse, şo toýuň nikasynda gyýmaly däden boldular, şo toýa barmaly däden boldular, küllen tährim etdirişdi ýaly toýlary. Hop. Indi toý tutýan adam gelýär, bolýa etmäýin diýip çagyrýar, ahunlar äkelýär, nikasyny çaldyrýar. Hop, ahunzat gelýärler, gidýärler. Ahun gidenden soňra ýa şo toý merasiminde, ýa toý merasim tutandan soňra bir şahsyrak baryp, ýene şo ekowa, jazwa, ahuly tälim edip dur ki, bolýa etjekkä diýip-de getirip däwet etýärler ýene-de. O yzynda keplerinde durmaýarlar, ýene-de öz kelleleri bilen öz işlerini etmän durýarlar. Hop, şada ulamalaryň näme takdyry bar? Bende hudalar etjek işini zähmetlerini çekýärler. Bu meseläň hakynda Ulama takdyry ýok şada. Ulama aýtjak kebin aýtýar. Bu meseläň hakynda, bu meseläň hakynda hak sen bilen. Men oňa gürrüňim ýok. Ki, bu seň aýtýan zadyňda bolup duran zat, edilýän zat. Ýöne ol agamyň gürrüňi Kebal ahim şo aýtýar, aga, biz sadaja gürrüň, Umum türkmen sähra gynansak-da ahulla mollala hüjrelerde zatlarda din diýanaty umum millete öwretmeklik okysa molla okyýar umum millete öwretmeklik gynansak-da der hetde newede penç derset taryban ýok dost ba bäş derset ba kiras tefsir goýýar fyk goýýar zat goýýar ýöne umumy suratynda gynansak-da milletimize şu zatlar öwredilmeýär gardaş. Hakdan geçmeli. Sen aýtýaňda hak. O mesalyň hakyny men hem kabul etýän aga. Biziň de jawanlarymyz şeýdip bar ahym awulyň ýüzüni aşak edip bar külen olary namyt etýänler-de bar. Emma eger biz ahun bolary ýyly onki aý şu ugurda zähmet çekip olgu bolup jawanlaryň üstüne baryp. Oň derdine derman bolup, gargysyna, algysyna kömekleşip, bergisine kömekleşip, ýene bir zada kömekleşip, bärki ýaşaýşymyzda eger biz ahun molla bolup, millete olgu bolsak, derýamyzda bar ahim oglanlarymyz öldürilende, şolaryň hakyny soraman bolsa, maturlarymyz bar hyýabanyň ugruna durlan alyp gidilende, şoň hakyny soraman bolsa, şoňa meňzeş başga kim mesail ähli sünnetde hakyny soraman bolsa, biziň ahun mollamyz ulgy bolupdy, öwe düşsünle, ozam sen şo jawan oglana sen jan berdi, eger jan bermese. Biz ýyla on bir aý, o 29 öwre işimiz ýok. Haý, toý tutma bolanda palanjan, beýle däldir, ha, şeýle däldir. Gulak asmaja belli dälmi oň näme gulagyna? E, o da iki tarapdan gözläp bolýar ki, ýöne näme diýmeli walla. Ahulla zähmet. Ýok, başga gürrüň ýok, ýöne ýok, şu ahullaň zähmetini beter zir sual etmeseňiz gowy boljak diýende, bular tüweleme zähmet çekip ýaly diýjek bolýanda. Ahullaň zähmet çekýän Allah Taala kabul etsin, gardaş, zähmet çekmeýä diýemzok, bizde 5 derset bar. Galan nebedi penç dersedi, men aýtýan-a, onda saz ýugruň aga. Men 30 ýyl ýolumyz halýanda ýaşadym, 7 ýaşymda men metjitdedim. Şo taýda men bir gün jumgalar başlamandan öňçe biz hüjrede gelen adam şu evde millet oturyp ikinden sorap, öýleden sorap, dehret beýle bolýandyr, men-ä göremek. Başda-da milletde gödeş otyrlar, öz obalaryndan habarlar alsynlar. Näçe görýän? Ba, 5 derset. Galan gynansak-da gaty zäp bar. Hop, bolýar, Allah ýardam. Ýene bir sowalim bar Jahon, ijazat berseňä. Jan, sorag bol, ay sorag bol haýda. Aw. Ýo, indi şu merdum haram işe ýanapdyrlar da. Meselem, siz gygyrýaňyz aga, gumar haram diýýäňiz, şeýlemi? Hop. Hop, görýäňiz at çapgy wagty bolanda merdum howlukýarlar, şu penşenbe juma bolman howlukýarlar. Gitýärler at çapga gumar oýnaýarlar. Gitmedik adam öýde oturan jaýynda guşisy bile oýnaýar. Hawa. Ýa namaza gelýäňiz, namaz bilen işi ýok. Arak içme diýýäňiz, arak içip başyna gaýyp. Şu arak içme moretde bir namaz jumada men eşitdim, akullaň biri şeýle aýtdy, arak içme moretde bir ýerde gir etseň, arak belek öz peşewiň arasynda galsaň, şonda-da arak içmäne ejazaň ýok diýip aýtdy bir ahun. Hawa. Şeýtdirip aýdyp durla, onda-da şu merdim şular bilen işi ýok. Bir gulak asanaklar, şuny nämeden çim şeýle kadahym? Nämeden çim şeýle wede, şu wagt o da gürrüň şoň üstüne. Biziň türkmen ilimiz, muň adyny Türkmen Sähra Şerif dakdylar. Galanlar näme? Wehhabi. Ne forum diýanete gezek galanda Horasan muvaffak boldy. Hejabyny saklamana, oglanjyklary mekdepde doldurmana, metjitler barda gör, nagadar muvaffak boldular. Ne forum boldy? Beluçistan muvaffak boldy. Eýni şu zatda şu tada-da bar. Bulardan bizden de güýç, olar bizden de görä garybrak, mantagasy hoşgürak, keşaberjisi ýok. Olar näin muvaffak boldular, biz näin muvaffak bolmadyk. Gürrüň hakkany ulamalaň üstünde. Türkmen il arasyndan ahun mollalaň haky bilýäni ýüzün ellisi haky bilýänler, okyp bilen adamlar, kitap gözleýän adamlar, ähli ylmy adamlar. Galan bar ahim bärdäki bulara bilmeýär diýip aýtsaň. Gynansakda türkmen ili ahun mollalarymyz Biziň milletiň logmasynyň halal bolup, halal iýmekligiň üstünde gawşak durdular. Özleri gawşak durdular, millet-de gawşady. Şo taýdan millete aýtýan kebi eser etmeýär gardaş. Gadym, gadym marahim haram äklike haram diýerdiler. Şo ulakan-ulakan tagsyrlar orta gelip, ony halal edip, muny bereket gelýär edip, millete satmana durdular. Häki aýy, gyrky, ýüzi, ýyly ke, gyrk-elli ýyl mundan o türkmen iýipdi marahim bokurdagyny halmany Tüýkürip äpberýärdi. Ony Ekber Jürjänden iýip-de ämin diýip kabul bolsun diýdiler. Logmamyzy harapladylar. O tarapdan şura ýeri ke şura ýer boldy. Hemmesi haram diýdigimde, emma içinde halaly-da bar, haram-da bar. Ony gaty mal-medakan türkmen ile öwünçäge nagadyrlar özleri alma diýdiler. Hut ýolma salýanyň özünde. Öwünçä ahulla almaly nä diýdiler. Soram özleri aldylar. Milletiň logmasyna haram goşuldy. Indi sen bar ahym 1001 däne jan ýandyr aga. Milleti ötmeýänligi şondan gardaşym. Men wagty ol gu bolmasam, men Hudaý bilen dogurdurmasam, meň aýdan kebim Hudaý tala ýüreklerde oturtmaýar. Biz ahun molla türkmen il arasynda ella maşalla ýatan gewherler bar aşakda kän ýüze çykybilenakla, gynansakda biz ahun mollala diýanata gerek gardaş, şerigata gerek gardaş, dogry raýat etmedik gardaş. Halal haram saýgarmadyk. Millet bilmän iýdile, biz bilip iýdik. Millet bilmän ämin diýdi, biz bilip ämin diýdik. Şerigatda ýok zatlary gelip orta getirdik. Indi ahun mollalarymyz o milleti hedaýat etme dursun. Heniz öz elindäki 10 ýyl okaýan mollasyny ella maşallah. 10 ýyl okaýan mollasyny pygambere meňzetmesi kyn bolugdy. 10 ýyl okaýan mollasynyň gyzynyň ýa barahyň gelniniň ýa aýalynyň hejabyny Bibi Fatyma meňzetmesi kyn boldy. Näme diýip? Şoň köşe mollasyna da barahyň öýlän palanyň sadakasy. Agşam-da palaýyn sadakasy. Ämin nämin kabul bolsun meh. Bar indi sen şu dogrylaýan bolsaň dogrula gardaş. Muşkil biz ahunlarda, biz ahunlar Hudaýa dogurdyrmadyk. Biz ahunla millete şiňimiz haram ýaş iýdirip ämin diýdirdik. Indi aýdan kefimiz ötmeýär gardaş. Muşkil şu diýip. Şu da şu dogrulanmasa hiç zat dogrulanmaýar. Hop gardaşym bolýar Allah ýaranyň bolsun. Bolýar tagsyr boldy. Bolýar bolýar. Assalamu alaykum. Hop. Ya Allah. Hawa, Gapurjan mezilläpdir Gapur Ferzin. Doga ediň diýen, inşallah doga edeliň Gapurjana bolýar. Allah şefa bersin. İnşallah. Hop. Sorag bişde teşekkür baptada jezakumullah. Tada musulman doganlarymyzyň biri muteber Hanefi mezhebiň tefsiri Kuranlary märifi etseňiz diýipdir. Muhtasar Mufid suratynda tefsiri Rawan ýaňy ýakynlykda ýazyldy. Belüçistanyň ulamalary asly Tajaýki ýadynda we Allama Sabuni rahmetullahi aleýhiňki Hanefi mezhep Mekgäň ulamalaryndan Osam şoň tefsirini bar ahym ýaňky mufti Mehmet Hanife Huseýnzaýy dogtorlaryň biri şony terjime edipdir şol beter öz nowunda gawy. Ondan bärde Enwarul Kuran bar. Enwarul Kurany Tajaýki ýadymda galyben Hanefi mezhebi kim kaýdaýyk häkimden häkim ýok. Şo-da öz nowunda gawy tefsir. Bärde set derset Hanefiligiň bilýänim tefsiri Kabuly bardyr. Şiş jildidir, alty jiltdir, tek jildisi bardyr, ýogyndyr, ulukandyr. Ýogsa şu şiş jildisini alsaňyz beter öz nowunda gawy tefsir, Hanefi mezhepde hem-de bir muteber tefsirleň biri. Ondan soňram Maariful Kuran bar. Maariful Kuran iki, 14 jilt. Elhamdülillahi wal minna Mowlana Asly Urdu Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleýhinki Mufti Taki Hafizullahyň dädesiniň dädesiniň ýazan tefsiri Asly Urdu Mowlana Muhammed Ýusuf Huseýnpur rahmetullahi aleýh ustadym şony terjime etdi. Elhamdülillah arada bar. O-da öz nowunda bir benezir tefsirden biri. Ondan başga ondan başga tefsirler iki Hanefi mezhebiň bilen hawa Mowlana Muhammed Umar Serbazi rahmetullahi aleýhiň-de bar ahim. Şol öz bar ahim Furkan diýen bar ahim tefsiri bardyr. Hawa elhamdülillah wal minne birleşdi gözläýin şo näçe jilt hawa. Hawa tagryban 15-16 jiltde mende bar. Hawa şol şu toltansa Tebinul Furkan esli ady. Şo-da öz nowunda musulman doganlaryň gowy tefsiridir. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum. Gelbilmeň boldy. Agaý Ýakub Subahş. Xeýrhah dost-oglanlaň biri. Agaý Gyýasy. Esselamu aleýkum. Wa aleýkum assalam. Ahunjan gowmy? Alhamdulillah gowy. Ýagşymy sen? Allah kuwwat. Salamat bol. Gowmy özüňiz? Alhamdulillah. Gowdan bolgun. Salam bol. Jam musulman doganym, soraň bolsa aýda. Ahunjan mene bir aýtjak zadym bardy. Şu Dermorde bir story goýupdyryň bir elbetde bir live-ynda dä ha. Nime bir page-iňde de başga bir page-iňde. Ki Dermorde fitne gabr diýipdirsiň da. Başga men page-im Şo özüňki dämi şo page? Ýok, ýok, men başga He? Asli page-im şi. Burada ýaňy live-dan çyma Hafyz Jömül live. Haňa şu iki däne page-im bar. Başga men page-im ýok. Galanlar meňki däl. Aha, bir live bar, bir de şu Başga ýerme. iki däne. Başga Ha, onda o Ha, o bir page seňki däl onda. Ýok, ýok. Bir zat alemler ýazgy. Ýok, ýok, meňki däl. Ha, seňkiler onda. Ha, Fetne bir ýazypdyr-da. Ki Taksirjanyň Muhammed Ahun Nazariň rahmetullahi aleýhiň zadyny goýupdyrlar. E, gabryny goýupdyrlar, şoň ýanynda-da seň gürrüňiňi goýupdyrlar. Elbetde täze gürrüň däl o. O geçen gürrüň, irki geçen gürrüňleň bolmaly. Şony goýupdyrlar. Men pikir etdim, onda siz özüňiz goýupdyrmyňka. Ýok. Onda seňki däl o. Ýok, meňki. Jediden goýlana. Ýok, meňki däl. Aha, dogry. Sen pejiň mukadym, ha, dogry. Am ýene bir soalym bar. Dermode tagamy meýit. Kişi e, bir meselem bir aýylýar da, şon näme sadaka berseler, eger familiýalar zatlar şu sadakany berseler, işgal barmy şu tagam meýit? Mede öňki jelsede men şu gürrüň aýtdym. Mede öle sadaka bermeli, kitap şeý diýýär-de, öle sadaka bermeli, öle zyýapat tutmaly diýýär kitap. Ine şo Reddul Muhtardyr şu. Ha. Şu Reddul Muhtar bolanda şuň depesinde ine geligli we ýukra ittikada zyýafa. Zyýafat tutmaklyk ölden çüri günäkärçilik diýe. Etegine näme diýe? Ittikada taam lil fukara. Garyplara diýe, taam bişir, taam berse gowy diýe. Oňa göre şu mejmi fykhy Çynarlyda şuň üstüne ulukan gürrüň boldy. Kitapda ölä zyýafat bermeli-dä, ölä sadaka bermeli diýipdir. Zyýafat bilen sadakaň näme parhy bar? Ozam şonda manasy çykdy, zyýafat diýýärler zaýyfdan alynýar. Sen ölä sadaka berjek diýip adamlary, aýy, kyrky, ýüzi, ýyly, fark etmeýär, 35-i, 45-i, 75-i, her bir suratynda sen milleti çagyryp myhman-nawazy etseň, ketap şuňa zyýafat diýýär. Seň jübiňden çyksyn, mirasdan çyksyn, hemsaýdan çyksyn, wagty zyýafat boldy dämi, ketapda ölä zyýafat bermeli-dä diýipdir, dogry dä. Ölä sadaka bermeli diýýär. Sadaka berjekmiň? Sen öz malyňdan ber. Töweregiň manasyny saňa berenden ber. O töwerekde ýetim bar, ýesir bar, muhtaç bar, ölülere sadaka bermeli. Biziň türkmen ilimiz şo sadaka bilen zyýapatyň parhyny bilenak, şo zyýapata sadakamyka diýýär. Onda sözüň gysgasy şu bolýar, wagtyky biz milleti çagyryp getirýäs, Ine kim aýy kyrky ýüzi ýyly geliň iýiň diýer, şu biziň myhman nawazymyz, ölä sadaka berjek diýip myhman nawazy etmek dogry däl. Äkidiň marahyma garyplara beriň. Biz ikisine sadaka diýer, ketap muňa zyýafat diýer, bu dogry däl diýer, sadaka dogry diýer, onda garyplaryň öýlerine eltip bermeli. Dogry, dogry. Onda boldy. Toba Taňry ýakyn. Ohm ýaňky bagyşla ýene bir soragym bar. Ýaňky peýjiki aýtdym-a, sen özümiňki däl diýdiň-de. Şoň içinde goýulýan muhtewalada e, ýaňy täzelikden bäri men göremde heýwere täflerangiz muhtewada diýjek bolýanym. Şuny täzele bir derdi täzeläp otyr da E, onda pes men sen şon Peýji täýit etmeýäňdä. Ýok men ondan hakim. O sen bir zat et wede. Men şon hakini iber maňa bir skrinşot al iber men göreýin özüm şony. Men haýkyryp görýän. Aha, bolýa çeşme. Elimizden gelýärmi haýkyryp? Ýüregimiz heý bir agyrtdy dogry. Beýik goýan zady bilen. Näme işipdämi ihtilaf etdim. Bolýa. Ha, bolýa. Tabşyraryn inşallah. Bolýa. Jazakallah. Bolýa. Jan bolýa. Assalamu alaykum. Allah. Bolýa. Hoş. Assalamu alaykum. Live-la, live haçan goýýaňyz diýipdir. Umumy suratynda saglyk bolsa, şenbe bilen çarşenbe goýýas. Fakat dört hepdeden bir hepde biz mesjitde etikaf oturýas. Onda şu hepde oturmalyk. Bu da bar ahmyl bir seri bir muşkilatlar derekli, ýagny zähmetkeş oglanlarymyz bar arada, samanda açyk kesip Adamymyz bolmansoň myhman sylamakly gerekdi. Şu suratyny goýup bilmedik. Şonda-da bir hepde çarşenbe goýduk. Diňe şu dört hepdeden bir hepde näme bolýar? Şenbe bilen seşenbe bolýar. Şol teşkile gitjek Barahym häkim. Etikaf bagy Barahym hepdämiz. Ýogsam şenbe bilen çarşenbe goýýas umumy suratynda. Hop, sorag. Yani hem bir adam saman orandan sonra üstünde oranı soram. Dikkat edin o da. Arpa bugdaý ekýäs, samandan da şoň üşür bermeli. Suwsuz bolsa ondan bir, suwsuz suwly bolsa ýigrimden bir. O hem sen samanyň oglanyňa ber, özüň al fark etmeýär musulman dogan. Şu seň mähsulyň, şoň manasy ondan birini eger suwsuz bolsa, ýigrimden biri eger suwly bolsa, şo suratynda bermeklik gerek musulman dogan. Oreli. Ýadaňrak adamlar getireli. Agay Mansury kör. Ya Samat. Assalamu aleykum. Salam aleýkum. Waleýkim esselam. Sag aman otyrsyň? Gowy malyň ýagşy malyň. Elhamdülillah gowy. Gowy men halyň. Gowy gurban ýagşy. Jan musulman doganym. Ahun näde bir iki soalym bar senden. Hawa. Ahun näde biri hamana seňe bir zat berýär-de. Näme boldy? Eliniň golunyň haýryna. Hop. Eliniň golunyň haýryna bardyr-a seňe bir zat bagyşlaýar, bir zat berýär saňa. Hawa. Oňam bardyr-a şuny yzyna alýar. Hop. Şi näme suratda dogry bolýarmy şu? Eden Şuny alyp işi bilýärmi hamana bagyşlan zadyny? eden işi haram zat. Zoruna basyp Hawa. alypdyr, ýüze galdyryp alypdyr, kep kakdyryp alypdyr, alypdyr ki alypdyr. Ýöne eden işi haram zat, alan zady-da şoňa-da haram. Oňa haram bolýar dämi? Oňa haram bolýar. Hawa, sen dogry diýýäň. Hawa. Hop, başa. Ikilenji zadym şi, aman ýoldan barýarkaň bir pul tapýaň. Hawa. Ses barýar, hawa. Hawa. Ses gelip otyr maňa. Ha, jan aýda. Ýoldan bir pul tapýaň-da. Hawa. Şu puly oham şu pul tapan puluňy näme etmeli ony şony Wede ýoldan bir zat tapsaň. Şony bilýä hamana. Ýok wede ýoldan bir zat tapsaň bir mutdat sabyr etmeli. Hawa. Ola 50 müň temen tapdyryň 100 müň tapdyrsyň zada keýpi pul tapdyrsyň Bir gymmatly zat tapypdyrsyň, ony bar agahiýe bermeli, ýagny bar fezaý mejazyda, fezaý hakykyda şu zat tükänlere, zatlara tabşyrmaly bir palança aýlap, şo mana milletiň arasynda şeýle jaý edip gezmeli. Osam, eger palança aýdan soňra, alty aýdan-da soňra tapylmasa, zat etmese, Onam tarap eger muhtaç bolsa, özi alyp başarýa. Ýok muhtaç bolmasa şo bendäň haýryna garyplara zatlara sadaka bermeli. Osam eger geljekde bir wagtda eýesi tapylasa, o tarapa diýmeli falanjan, men-ä şeýle-şeýle muhtaçdym özüm iýdim. Ýa şeýle-şeýle men seň haýryňa sadaka berdim. Aý bolýar onda diýse, hop onda muşkil ýok. Ýok gardaş iýipdirsiň, meň malym ber diýse, sadaka berseň beripdirsiň diýip, meň malym ber diýse, o bendäň malyny öwrüp berme bolýar şo suratda. Sesiň gelmändir. Sesim barýarmy? Ses gelýär, hawa gelip dur. Bol, bol. Bol inşallah başga soraň barmy? Ýo ýo başga sorym ýok eliň arman sag bol. Bolýar musulman doganym bolýar Allah ýararyň bolsun. Salamat bol. Salam aleýkum. Hop. Nälekem. Göreli. Orayly. Ya Samat. Esselamu aleýkum. Esselamu aleýkum, aleýkum esselam we rahmetullah. Salam atıyorsun. Ýaşam gam sag ol. Elhamdülillah. Ya musulman oglum, soruň haýda. Ahun edi şi Şamda ýetamda ýetýärler şi ýaňky şu Türkmensähradäki bolup duran indi şol zyýafat bolýamy şoňa de? Hawa-da şo zyýafat bilen sadakaň hakynda Mejme Fykhy Çynarlyda şo näçe ýyl mundan ozal şoň zada gürrüň bolanda ulakan farky şy boldy, zyýafat diýenler zaýfdan alynýa, milleti çagyryp iýdirseň zat etseň şoňa kitap zyýafat diýdi, Sadaka diýenleri garyplara zatlary eltip bermeli edip goýdular. Aha, Prestadäki ýörüp duran orf Hawa. Orf we zyýafat bolup durda, dogrumy? Türkmen il şoň parhyny bilenak, ikisine sadaka diýýär. Ketap diýýär, çagyrmaklygyna zyýafat diýýär, munyňda sogap ýok diýipdir. Sadaka berjekmiň, ho eltip garyplara bermeli diýipdir kitabyň içinde. Ahun näde bir aýy Kuran ma? E Auz billahi mineşşeýtanirrajim. Lu'inellezine keferu min beni Israil ala lisani Dawud we Isa ibn Meryem. Zalika bima asaw we kanu ya'tadun. Şoň evvel bir manasy, eger Kuran bar bolsa bir gözle saňa gawy. Sure-i Maidede edýändir bi. Sure Maidede inelekim öňde du. 78-nji aýat. 79-njy aýatynda gelipdir. Öňçä manasyny aýdyp bereýinmi? Ma manasyny aýdyp bereýinmi? Hawa, hawa. Manasy külli suratynda şeýle, Lu'inellezine keferu, lanet edildiler kafyrlar. Kimlerden? Min beni Israilden. Nähili lanet edildi? Ala lisani Dawuda we Isa ibn Merýem. Iki däne pygambaryň dili bilen şolar kafyrlar lanet edilipdirler. Näme derekli? Zalike bima asaw we kanu ya'tadun. Küllen Hudaý tarap ters durup, Allataň goýan hududyndan, zadyndan tejawüz edenligi derekli, şerigaty depelänligi derekli, şolar iki däne pygamber dilinden lagnet edildiler diýýär. Näme etýärlermişdikler? Kanu la yetenahuna an munkar. Telekäni görüp gaýtarmaýarlarmyşdyklar. Hum şo suratynda lebi'se ma kanu yef'alun. Allah Teala öz şolaryň etýän işleri diýýär, beter teleke diýýär suratynda. Ýani külle ştada aýatda Kuran şuny aýdypdy, ýani telekäni görüp gaýtarmasyzlyk, şuň yzynda näme Hudaý saklasyn, Allah Taalanyň lanaty bar diýen gürrüň şu aýaty Kuranda gelip. Hop, osam? Hop, indi men barahym şu wagt meselem bir munker zady gör akadany. Men garaçy bolaýyn-da. Men garaçy bol akadany. Bir munker zady görsem, om şoňa barahym hiç zat etmesem, Men günäkär bolýanmy? Men länet bolýanmy? Melgun bolýanmy? Weli garaçy bol, ahun bol, şeýle dämi? Haýsy bir adam, haýsy bir zadyň hakynda ylmy bolsa, bilimi bolsa, şoň dogry dogry däldigini bilip durup, şony tapyp düşündirip biljek bolsa, şo tada bolup duran zat, eger terk bolup duran zat farz bolsa, aýtmaklyk farz bolýar. Terk bolup duran wajyp bolsa wajyp bolýar, sünnet bolsa sünnet bolýar, mustahap bolsa mustahap bolýar. Bu-da meň özümden çykaran manam däl. Mowleli Kaýry rahmetullahi aleý Merkatyň ýa Meşkatyň şerhinde Merkatda şu hadys bar, Men ra'a minkum munkaran. Pygamberimiz diýipdir-de, haýsy biriňiz bu telekäni görse, pes öwünçäk eli bilen gaýtarsyn, bolmasa dili bilen gaýtarsyn, bolmasa ýürekden şony gyn görsün diýipdir. Şol hadysyň matätinde şu ýagşa çalyp ýamandan gaýtarmaklyk bir si mesaili elmi bolýar diýipdir. Elmiýe ulamalaňky diýipdir. Awam musulman oň hakyna keplemek dogry däl diýipdir. Emma nagadar mesaille bar, kim millet şoň dogry dogry dälini bilip dur. Şo dogry dogry dälini bilen hakynda sen garaçy bol, ahun bol, ýaňky aýdyşym ýalak, şo tada bara farz terk bolup duranda farz, ýogsam wajyp, ýogsam sünnet, şo hökmüne görä şo zady aýtmaklyk bize ulakam bir borç şi. Indi bir zatda bar-da ýaňky 40 farz bar-a 40 farz. Eý berader şurda 40 farz aýny ýat bil. Her çün ýat bilse ahyryn abat bil. Ýedi iman, bäşi islam, 12 farzy namaz, üç gusl hem taharet hem teýmum dört bil. Birisidir emr märuf neý münker işleri. Ýagşa çagyryp ýamandan gaýtarmaklygy farzy aýna getiripdirler. Otam muny wana sen nagadorlar aý ahun molla bolmasaň aýtmaly däl diýen günüň 40 farzymyza ters. Oşa suratynda wana hem tarap söýse söýmese ýaňky aýdyşym ýaly telekäni görüp dursak biziň boýnumyza şu teleke bolup duran zadyň hökmüne görä farz, wajyp, sünnet bolup düşýär. Ätmin aýtmaklyk gerek, ýogsam bilen hem Kuran aýdyp dur. La yetenahuna an munker şu telekeden gaýtarmaýanlygy derekli Hudaý saklasyn şulaň başyna näme gelipdir diýýär. Lanet gelipdir diýýär. Onuň şu suratynda görä başa muň hakynda hadys-da bar-da, hadys bar. Pygamberimiz aýdypdyr, Iza zaharal fiten Her wagtky fitneler zahyr bolsa, wel bid'u, bidgatlar zahyr bolsa, we suhbet ashabi, meni ýarany Muhammed Musa aleyhisselam sewilse, fel yuzhirul alimu ilme, alym şada ylmyny aşkar etsin diýipdir. Alymdan ahun maksat däl bu tada. Her kimiki şu meseläň hakynda ylmy bar, bilimi bar, aýtmaklyk gerek. We illem yef'al zalike, aýtmasa, diýmese näme, fe aleyhi la'netullah. Şoň başyna Allaň lanaty bar, wel melaike perişdeleriň lanaty bar, wen nasi ejmein tamam yns-jynyň lanaty bar, la ýakbalullahu lehu sarfen we la adla. Allah Taala awwal başdan alym ulamalaň ki bilip durupdy bar aýtmaýanla farzyny kabul etjekkä, neflini kabul etjekkä diýip Hudaý saklasyn. Amdan am adamda şo suratynda elinden gelip duran ýerinde başarsa dili bilen, başarsa eli bilen, bolmasa dili bilen, bolmaýamy ýürekden şony gynanyp barahym Azyndan az şoňa goşulmasyzlyk gerek ýaly. Bir wagtda ol aýdyp Biziň ýanymyzda ol gün toý bolup durdy. Hawa. Biziň ýanymyzda toý bolup durdy. Onam bar ahym başga bir ýaňadaky toý, başga bir ýeriniň toýda, ýöne biziň ýanymyzda hemsaýamyzda Ekerdun urupdy. Ha. Rehsenur beren illeme. Onam men daşary çykdym, onam şuny garaşyň ewine geçjek bolup. Dogry. Onam ba görsek ýok zat hewre. Onam bärden men nälim oglanla gelýärle ke hewa heleýle oýunça oýnap durla gyzla. Otadan da live goýup durla diýip. Om özüm saklabilmedim. Hatda bir näçe tane ýoldaşyma-da deň vurdum, geleýli şuny ýygnadaýly, şuny aýyraýly diýip. Onda mütäessifane hiç kim gelibilmedi. Dogry. Ýöne özüm bar akydany bar ahym şoň barygyny gat etdim şo öýüň barygyny. Dogry. Om aýa ýaň eliňden gelsin bir zadyňdan gelsin ýaňda. Hawa. Om aýa şu eden işim indi men hemsaýam-da indi sen erasaň hemsaýa şu wagt men bilen indi kepleşmeýä. Meň üsüme-de geldi kim etdi diýdi men etdim diýdim. Berekella. Om diýen kynam gördi falan indi aýa men şada günäkärmi? Bir beter oňarypdyrsyň. Beter gawy etipdirsiň. Eliňden gelýän bolsa, eliň bilen öwreşmeli. Bolmaýarmy? Diliň bilen. Başarmaýaňmy? Ýürekden gyn görmek. Biziň şo wezipämiz sada, äýn şo suratynda. Elinden gelip duran bolsa, gaýra durmaly däl inşallah. Elimden geleni etdim, şona etdim, ýöne gulada ondan sonra ola da deň urdular, paskanka deň urdular kirlemi. Ona men olardan şaki boldum. Men muzahmet ijat etdi ulaşyna diýakadany, men olardan şaki boldum. Onam olar hem haja bu Hulasa zat diýakydany sawdy da başymdan aý bolýa zat diýip durma bu hulasa toýçulykdyr bir zatdyr diýakydany men ne diýdim bijere toý gerekgä diýdim hemsaýasynyň äwwel diýdim hemsaýasynyň rezaýaty barmy palanyny gözlemeli diýakydany şony şeýtdirdim beýa bir mesele bir pes munda maňa günähi ýok hi. Ýok mundan saňa elhamdülillah gör munda oňarypdyrsyň beter gawy edipdirsiň hiç bir günä ýok haýsy bir munkeriň mukabylynda Elimizden gelýän bolsa el bilen gaýtarmaly. Bolmasa diliň bilen. Bolmaýamy ýürekden şony gynanypda bana hem sawurmaklyk gerek. Hop başa. Ustad ýene bir iki sowalym bar inşallah bir wagt berewor. Gözüňe döneň öde. Sen ýene bir soragyňy sora şaýat bana wagt tökensin bolýamy. Saňa ýedi daýga da bam karýan hawa. Hä, ona şi ýaňky bar ahym ýaremezan, ýaňky Araza aýda bir misal berekli bir zat meselem sokýan. Şaýat mad ýaremezan repti bolmaýar diýip aýtyldy. Ýaremezanyň hakynda 950 ýyl mundan ozal diýip bir klip peş boldy. Hop. Bilemi? Om şoňa diýip 950 ýyl mundan ozal da, indi meselem näme käde özüň aýtýaň ýa başga ustazlar aýtýar ki ýaremezanyň zady ýok. Bir aňyrdan bir Hulasa delil medreki ýok. Falan kitapdan diýip, falany aýt diýip 950 ýyl mundan ozal fetwa zat aýdypdyrlar. Muňa-da bar ahym men de muň yzyndan gezdim tahkyk edip bilmän Muattaý Imam Muhammedde ýa fe Usul fiqh Islami Allama Zuheýliň gürrüňinde şu gürrüňi getiripdir kellämi ma ra'al mu'minuna hasanun fe huwa indallahi hasanun. Aýa indi şi, şu gürrüňe girip bilýämi ki, 900 ýyl, 50 ýyl mundan ozal bolupdyr, ýa-da meselen şu wagt şuny barakym mä ahabbu selef diýseň ýa-da şuny mustahab diýseň da meselen, şu selef, indi şu selef şu 950 ýyl mundan ozal bolýamy ýa 200 ýyl mundan ozalky ustalarda geçen ulakan ulaka agulla alymlar hulasa öňki geçen ulamalar-da eger şuňa girip bilýämi, meselen 500 ýyl mundan ozal bir zat aýdypdyr-da biri, Meselem, şoň gowly mustahapbe sidq edip bilýärmi, mustahap şondan sabit bolup bilýärmi? Ýa şo Ibn Mes'udyň ma ra'al mu'minuna hasanun diýýäni şoňa girip bilýärmi, dahyl bolup bilýärmi? Wede, awala bir gürrüň bar. Şo zamanyň ýaremezany bilen şu zamanyň ýaremezany aýa deňmi? O gynansak-da deň däl-de. Şu Erjebahun Henefi tagsyrda şuň näce başlaýşyny, zat etişini aýtdy. Biz-de oglan hak ýolumyz halýanda şoň gördük. Bizde oglanka has erkekler aýlanýardy. Heleýler dahy çykmaýardylar. Heleýler goşulyşmaýardylar. Ýene bir zat-zatlar ýokdy, bilýäňmi? Şo zamanda şo sadalyk bardy. Hop, şo 950 münde ol bir eden bolsa biri. Hop, sen şo zaman bilen eger farazen dogry diýjek bolsaň ýa-da şo zaman bilen şo zamandaki aýat barabarmy? Barabar däl-de. Ony gelip muňa delil tutmaklyk dogry däl. Eý şform bolýa wede, Pygamberimiz namaz buýrupdyr, 1400 ýyl öň namaz buýrupdyr. Şo namazy men şo üýtgetsem, çünki pygamber namaz buýrupdyr, meň namazym dogry bolar. Manasy ýok. Dogry pygamber şo wagt namaz buýrupdyr. Emma men şo namazy üýtgedipdir. Dogry şo zamanda ýarymazan diýip bir zat döräpdir. O sen bu zamanda sen ýarymazanyň külen üýtgegili. Eger şony delille tutunjak bolsaň diýende, ondan soramda ýaňky aýtýan gürrüň, bir läse men bir kitaby gözläýin. Galyby Şi Allama Mejmur Esrar rahmetullahi aleyh ýok. Jildi sesinde ýok. Şu ýaňky aýtýan gürrüň bar ahim. Ma ra'al muslimun hasanan bar ahim. Nälekenem Birleşdi mi jaýlaşdyraýyn özümi. Näme kim tapdym. We de Mejmu Resail şi. Allama Leknewi rahmetullahi aleýhiňki nälekem dördünji jildinde 247-nji sefesinde. Men sefesini getireýin. Nälekem. O da Mecmu Risale Allama Leknewi rahmetullahi aleýh Dördünji jildinde, otam 247-nji sefesinde şu ýaňky gürrüň açyklaýar. Şu seň aýdýan hadisiň bar Rahym ýaňky. Ma ra'al muslimun hasanan. Ýani haýsy bir zady ki musulmanlar gawy görse, şu Allah Tagalaň ýanynda gawy diýip aýtdygy şo musulmanlardan haýsy musulmanlar? Ştada getirýär, Kad i'tada kesirun minen nas en ýestedillu. Nagadar adamlar diýýär, adat etdiler diýýär, istidlal etmeklige. Nämäň mebnasyna? Iliň arasynda galyp bedgatlar bar, zatlar bar, şerigatyň söýmeýän zatlary bar diýýär. Şolary towjih etjek bolupdy, enälekem diýýär, bir däne hadys bar, Mâ râhal muslimûne hasenen, haýsy bir zady musulmanlar gawy görse, şo Allah Tagalaň ýanynda gawy, haýsy bir zady musulmanlar teleke görse, şo musulmanlaryň ýanynda teleke diýen hadysdan diýýär, nagada adam istidlal etýärler, Hel ýesihhu hâzal istidlal minhum em lâ ýesih diýipdir. Şeýle bir istidlal dogrumy ýa dogry dälmi gürrüň edende, fel jewap diýýär. Onda bu diýýär, aýdylan istidlal diýýär, olaryň öz aleýhine delil bu diýýär. Bu deliller olara delil bolmaýar diýýär. O näme diýip diýýär? Şu taýda indi sen indi molla adam bolmaly-da, sen gepläp durşuňdan belli ki, El-muslimunyň elif-lamy bar. Şu elif-lamdan näme maksat? Onda wela şekke ennel-lam fil-muslimin leýse li-mutlakyl jins diýýär. Näme manysyny jinsden üçin däligi belli däl, belli bolýar diýýär. O näme diýip? Şonda eger barhym muny barhym elif lam jins alsak diýýär, onda diýýär iliň arasynda pygamberimiz ummat 70 bölek boljak diýipdir, onda hemmesiňki dogry bolmaly bolýar diýýär. Bular jur gelmeýär. Yzynda fehuwa imma lil ahd wal ma'hud ma dukira fi qawlihi diýipdir. Onda şu baraka elif lamy elif lam ahd almaly, ahd alma bolsa näme bolýar diýýär, feyekunel murad bil muslimin as-sahaba. Onda diýýär, Ma ra'al muslimun hasanan, ol bir aýky musulmanlar gawy görse, şo musulmanlardan menzur näme diýýär, şo sahabalaň gawy gören zady diýýär. Şo myrat bolmaly diýýär. O näme diýip diýýär? Çünki ştada diýýän hul kaýda aýtýar, Lennel mutlak inde adamil karine yunsarafu ilel ferdil kamil we huwel mujtehid diýýär. Ýöne ştada diýýär sen Malahym suratynda wagty ki gelipdir mutlak suratynda gelipdir diýýär. Şu karine bolmaz ýerde şuma ferdi kamile o da mujtehid bolsun şoňa sürtülýär diýýär. Feyekunul magna pes onda şol kep aýdylýan kepden mana näme bolýar diýýär. Ki ol bir musulmanlar gawy görse Allaň ýanynda gawy diýip aýtdy-da şeýle dälmi? Şo gürrüňde mana näme? Mâ ra'ahu sahabe, ol bir zady ki sahabalar gawy görse, ew ehlül ijtihad, ýa ehli ijtihad, mujtehidler gawy görse, fehuwe indallahi hasenun. Şo Allah Tagalaň ýanynda gawy bolýar diýýär. We mâ ra'ahu sahabe, ol bir zady ki sahabalar teleke görse, we ehlül ijtihad, mujtehidler teleke görse, şo Hudaý Tagalaň teleke bolýar diýýär. Pes onda şol kepden mana hem bärdäki türkmen ilaryndaky bedgatlar towjih etjek bolsaň, ondan biziň düşünişimize görä däl. Belki mana hem şu el musliminiň elif lamysyny gürrüň bar, şu elif lamdan maksat näme? Ahd üçinmi, jins üçinmi, näme üçin? Şoň üçin mana çykarypdyrlar. Ol bir zalika sahabalar ýa mujtehitler gawy görse, şu Allah Tagalaň ýanynda gawy. Olam şo däl munda beýle manany dogry. Yzyndan da soram we yejuz en yekune lil istigrakil hakyky. Elif lama istigrakly üçin adam gitdi onda ya haleti icma bolýar. Hemme musulmanlaryň gawuran zady. Hudaý Tagalaň ýanynda gawy, hemme musulmanlaryň gawurmadyk zady Hudaý Tagalaň ýanynda gawy däl diýýär. Aleyküm bir ýarym hakynda bunu gawuryp bilenler de bar, gawurmaýan ýerler de bar. Şu suratynda aýtjak bolýanym bar, ondan Şeýle bir zady düşünmeklik bar ahym bu dogry däl ýani. Bir her bir mustahap zadyň arasyny diýip bakdy da, türkmen sährada şu wagt kän zat bolupdy da. Şu näme görýärler? Ýaňky ma ahabbu selef urýa, ýa dänim näme? Şu ma ra'al mu'minuna hasanan. Şuny görýärler da, pes her zady gözlejek bolsak, pes müň näçe ýyl öňe gitmeli bolýar şu yza. Şol awalky üç ýüzlenji ýyl bar-a, pygamberimiziň garny, soňrakdan soňrak garny, bilýäňmi? Iňki gawsy göze, ondan-da gawsy maňa-saňa, şu ähli ijtihatlar bar-da, Hanefi mezhep-dä biz, Hanefi mezhepde ýedi däne fukahalar bar, şoň içinde mujtehidini fil mezhep bar, şu mujtehidler zatlar Kurandan, sünnetden maňa-saňa çykaryp bir zady bersele, Şo maňa saňa gawy bolup düşjek. Eger şony aýtman bärde bara hem müň ýyl mundan ozal ýazylan bolsun, 700 ýyl mundan ozal ýazylan bolsun, her kim ýazan bolsun, oňa bara hem hiç wagtda delil bolup düşmeýär. Bir lähze nälekem bolsa eger görjek bolsaň, Reddul Muhtardan-da onki jildi bar Reddul Muhtarynda. Reddul Muhtarda. Onki jiltliginden bara hem nälekem üçlenji jildinde 447-nji sefedinde gelýär. Bu tada-da şo, Ve la şekke enne fi'le sahabe hujjetun diýýär. Ve ma ra'ahul muslimun hasanen diýip, bu da ştada şony getiripdir, bilýäňmi? Ýani fe'li sahaba hojjat, bärde haýsy bir zat diýse, hojjat bolmaýar. Hop, wagtym gat boldy, bagyşla.